Hemejende salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşimizin 193-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ine ýakyn wagtda nesip bolsa Mediatama 4 ýaşa. Şunun şanyna Mediatama logosyny täze modern şekilde üýtgesek mikak diýen maslahata geldik. Siz näme diýäňiz? 4 ýaşymyza logo ýasaýan dostlarymyzdan sowgat bolarmyka? Logo ýasap bilmeýän dostlarymyz sizden hem sowgata garaşýar. Sowgat bermeli diýsem, bir zat bermelimi diýmän. Siziň iň gürü sowgatyňyz bize gollap bolup aktiwnice bolmak. Pursatdan peýdalanyň dostlar. Bizim kanalymyzy öz dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz, görkezseňiz, olar hem bizim kanalymyza agza bolsalar, goşulsalar, ana şol bize ullukan sowgat. Täzeliklere başlaman, gürläp billaý diýip içiňizden diýäňiz gerek, aranna täzeliklere başlayan. Klip täzeliklerine elbette Söhbet Jumaýew bilen başlaýar. Ejem. Ejeler üçin näçe aýdym wasp edilse de az berekella söhbet. 9 ay canan can berenim üçün, gece yatman hubbot görenim üçün, tek gözümden ak süt berenim üçün. Endiki täze klip Zenan aýdymçymyz Aziza Wakallan ýaltanýan. Göremen yaltanyan, ama düşündür bana yaltanyan. Şeyle gürle bana yaltanyan. Kan foro berip yandan beni yandan Girme uçun yürüme, bana çılsay göre. Seredinde göllerime. Menem ýaltanýanna ir bilen turup yarım İstanbul aşyp gelip habarsız galman alyp barmany ýöne siziň tesirdäki mährem sözüňiz maňa höwes berýär, energiýa berýär. Yine bir talantly Zenan aýdymçymyz Selvi Toqlyjyba söýýänimi bil. Hey, öwen bolsuny, meni silaýsyny, aýlaýa başymy. Beýle ýüregiň bermäй, goýsana way gülkimi. Parahat Pürje täzece klip hödürläpdir. Klipim aýdymam gaty gowulypdyr. Sen ne moljogyň ne belli, men ne moljogym ne belli. Oýlanmagyň wagty geldi, men saňa öňküdelini. Indiki täze klip Mähri Piruliýewadan bizar. Gaýyp menem şu kyn tekstler ýatdan aýtmakdan bizarda. Sen bana bolarsyň zar, men senden bizar. Ýüzüňi görmerin hiç açan, berdim men karar. Sen bana bolarsyň zar, men senden bizar. Klip täzelikleriň soňkusy Azimus bilen Murat Molladan. Arada Jeytin Nuri mehmançyla çağırıpdırlar. Şonna Serdar Çarif jany sesde aýdym aýdypdyr. Jeytin Nuri bilýäňiz halk aýdym taýym bolsa başga zat gerekkä. Serdar Çarif jany ses. Empo şahjana saytdaly ýany däli-däde täze aýdym hödürläpdir gidip baty. Näçin onu belgelenip otyr, atym gidip baty, bulutlarda ýatyr. Ýekeri sapar düşünür,
Emme tanısın diye bolsun düşümü. Näçin onu belgileni. O ses Türkiye'ye çıkıp hem tomaşaçıları hem jürileri sesi bilen hayran eden Begenç Öraev ar namusum. Filmin anlamı, film anı göremmo, seni haberimmo, filmin anlamısın. Filmin anlamı, film anı göremmo, seni. Kare täze aydym hödürläpdir Pepsi Cola. Apolla, lubim Pepsi Cola. Танцуют люди без танцпола. Apolla, lubim Pepsi Cola. Şadowy dirmek hödürläpdir Çağır meni. Çağır beni, düştüm gördün kıyımına, kıyımına. Çağır beni derdin varsa, çağır beni için gaz. Dostlar, YouTube täzeliklerine gelenmizde Halipa Döwran Saparov bilen gepleşigimiz ýaza geçirli. Nesip bolsa ýetişse şu hepdäniň 4-nji güni, bolmasa-da inneki hepdäniň 4-nji güni siz bilen paýlaşarys. Inni gelýäs könleri ýatlaşajymyzda Kerim Gurbanalyýew Zülpüm. Geçenip dur elimde benim kara gülüm. Yine de gülmi evledi gülüm kara gülüm. Geçenip dur elimde benim kara gülüm. Yine de gülmi evledi. Yine bir könleri ýatlaly Nur Muhammed Meredow Näzigim. Inni gelýäs tesirleri okumalşajymyzda ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumyz Muhammed Kerim Akmuradow. Men birinji. Tügeleme berekella bize Instagram sayfamyzdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Serkan Aydemir. Media tama işleriňizde üstünlük eýäm ençimi ýyllar her sanyny sypdyrman görüp gelýän gaty gowy täzelikleri sizden öwrenýän. Köp sag bolun. Köp minnetdar. Yeni bir tesirimiz Daha Show In Today. Geçmiş bolsun Türkiye ölenleriň yatan ýeri ýagty bolsun, yaralara şifa versin Allah'ım. Media tama üstünlük. Amin aýdanyňyz gelsin. Köp sag bolun. Edit Şarif şeýle diýipdir. Salam altyn we media tama bu sanyňyzam diýsen gyzykly bolupdyr. Täzece täzelikleri gördük. Töweleme işiňizde üstünlük. Altyn bu gedeki gençiň stilin has owadan bolupdyr. Köp sag bolun. Hemişe gençime atdak ýadyňyz iň soňuna beri begenipdir. Inni gelýär soňky tesirimize Azat Aliyev. Salam gowmysyňyz işleriňizde üstünlük. Mundan beýlägim diňe sizden täzeliklere garaşýarys. Rüstem Haliýewi çağırsyňyz gaty gowalardy. Russiýadan salam baryňyz. Paka. Nesip bolsa Rüstem Haliýew hem ýakyn günlerde çağırar. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Iň esasat näme? Özüňize gowy teredin. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Logo ýasap bilmeýän. Kime buyurutun? Hangi sesin toparla? Öňü ortany iň soňa goýdum şu an. Olmuyor altın yazan yağlıklı terörist. İzlemeden sustur yazan. Hiç geplemesin. Vapşe geple.
Şo söz deyip bileme. Ana şu. Bize ulloqan sowut. Şeyseniz bize Allah lübo söz koyup gidip o da şotay. Ne ettin he? Tamam. Täzeliklere başlaman gurläp billay diýip içiňizden aýtdyňyz ýerem, anonda täzelik Gelemde gerek. gerek däl. Ejeler üçin näçe aýdym wasbetlise wyzydyr. Foul gaşyma. Menne hırs gerek ýa-da energiýa ber ýa. Aýna etdiň aýal. Ya sen bu. Ýaltan ýal. Çünkü ben yat ya. Yaltanamam diye bak sen. Ýok, ýaltan ýal, boýnam. Ay yaltanamam. Ýaltan ýal. Siz bol. Ýaltan ýal. Altın yalta karoç. Pirguluy. Bunun familyasını açan doğru açıyor. Pirguluyevadan. Pirguluyewa diýen. Tamam. Yumuşak gen aydan aldın mı? Yumşak. Ağaç diyor ne de aytın? Ağaç. Ha? Ağaç. Bak yumuşak aytın gen. Ağaç diyen o ya. Ağaç diyen o. Pirguluyevadan. Onlarmış onun yumuşak. Bir olayı var. Gen yumuşacık. Aýdypdyr diýip tormuz berjek şu tane. Ver. Bilip baty. Bilip bat. Gidip Gidip batymy? Way baty. aýdym ad. Eşiklerimi har. Ha? Nämesin kan o? Ana beskay. Hiç way 40 gollaýam dengizden yüzüp geçermesem. Menem zilip düşüň. Täzelikler